Ikilenji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Geçenki jelese dersimizde Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň 57 ýaşynda dünýeden gaýdany belli boldy. 1733-nji ýylda diýä dünýä gelipdir, ýagny 293 ýylla mundan owal. We 1790-njy ýylda dünýeden gaýdypdyr. 57 ýaşynda. Hijri şemsi men hesap edip çykamda 1112-nji ýylda dünýä gelipdir. Ýagny on ikilenji garnyň şemsi hesapdan başynda we 1169-njy ýylda dünýeden çykypdyr. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh şu günki gün öz gabry we dädesi ki Döwletmuhammet Azady bolsun rahimehumullah şu wagt şi Aktokaýda. Oşa dogrusynda Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhde hop dädesiniň düýn gürrüň geçdi-de garyp güni Şo suratynda bir ekerançylyk edip, zat edip, soramda bütin ile din, diýanat, karyçylyk, mollaçylyk ylym öwredip geçen adam. O dädesiniň bäş däne ogly şo bar, ýagny Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh bäş doganmyş çykdy. Aýal dogan-da bar, erkek dogan-da bar, özi üçülenji oglan boldy. Bu Magtymguly kimiň ady boldy? Kakasynyň ady boldy. Döwletmuhammet Magtymguly şahyr rahmetullahi dädesiniň ady. Kakasynyň ady kim? Magtymguly Ýunaçy. Magtymguly Ýunaçynyň ki Magtymguly şahyryň kakasy bolan oň dädesiniň ady o-da Döwletmuhammet. Şeýle dädeleriniň adyny dakyk aýdypdyrlar bärde. Ozal Magtymguly şahyr rahmetullahi aleý çopançylyk-da etmedik-de däl. Çopançylyk eden, hulasa Dünýäň işine bişen günoňşuk daran diýleňräk, Mutum şu suratynda garyplykda, horlukda ulalan. Aslynda oglangyşaň özüni terbiýet bermeklikde kynçylykda ulaltmaly. Men şu wagt dört däne oglangyşagym bar. Awwalky ikisi kynçylykda ulaldy şolar. Biz ahunçylyk okypýas, mollaçylyk okypýas. Şo ýagdaýlarda daraň diýleňräkde ulaldylar. Ondan şu wagt şolaň kynçylykly bilen garşy durşy parh edýär. Emma bu iki däne irdäki oguldan körpe, gyzdan körpe bular hoşlukda. Dädesiniň maşyn alan wagty, o wagt ejara bolsam öý salan wagty, yzyny aýdyp durmaýyn-da, bolçulyk boldy. Onsoň şulaň şu wagt kynçylyga jydaýşy parh edýär. Oglanlara ýagny kynçylykda ýagny bir gaç çörek-de bermeli oglanlara. Terbiýesinden çürim. Işletmeli, kösemeli. Magtymguly şahyr rahmetullah näme diýýär? Ulalanda iş hoş gelmez, ýaşlykda köýmän ýigide diýýär. Ýaşlygynda oglan köýmeli, gawy bişmeli şo. Täki gadyr bilsin. Nygmatlar gadyr bilsin, bilýäňmi? Oglan-uşagyň terbiýesinde-de bir nokta aýtsam o-da peýda bolar. Oglan-uşak aýtmaklyk bilen, kän aýtmaklyk bilen, kän diýmeklik bilen kän ýadynda galmaýar, ýadyndan çykarýar-da. Oglan-uşak şeýle wabeste zatlary bar, ýürek bilen zatlary bar, diýeniňi etmese, biedebi etse, bihormaty etse, şu gowy görýän zadyndan kesmeli. Ene mähebbetinden kesmeli. Gaýym dursun şoňa. Jan eje nän-näne, jan näne bagyşla diýip gelse bagyşlamaly däl. Ýüz-gözüň awtaga sen. Ata-da şeýle. Ýa mobaýla öwrenişipdirmi, ýa başga bir zat öwrenişipdirmi, şu öwrenişýän zadyndan kesmeli. Şo kän peýda berýär. Palan-palan sany ederin diýip-de, sen gowşasaň, oglan-da gowşak bolýar. Ýa şu bir zat diýdiňmi, ýok diýdiňmi, şu ýoguň üstünde dur. Şu gaty möhüm zat. Mowzudan çykmaýyn. Ozal awwal başdan Magtym şahyr rahmetullahi aleýhiň ylym ugurda, mollaçylyk ugurda atasy şoň awwalky mugallymy bolupdyr. Dädesinden köp zatlary öwrenipdir, öz şygrynda-da gelýär, Dua kylsam jebri-jeba ekserdir diýýär. Dua kylsam jebri-jefa, kän kynçylyk çekipdir, dua kylsam jebri-jefa ekserdir, ylym öwreden ussat kyblam pederdir diýipdir. Başda Şol ussat imiş. Soram ýene bir ussatlarynyň biriniň ady Nyýaz Salyh diýýär. Onça arada özi ýunaçylyk öwrenipdir. Ýunaçylyk diýip şi galyben şu ýaňky kümüş zat bejerýärler-ä, şony öwrenip. Nirä gitse-de hulasy öz gününi görjek adam çykýar. Oşanlyk bilen sorap ulalyşýar. Awwalky baran medresesi Lebap diýen Gyzylaýak obasynda şo taýda bir Idris baba atly medresede Lebap boýunda şo taýda bir medresede okaýar. Ondan soňra Buhara çykyp gidýärler. Gökledeş diýen obada Gökledeş diýen Buharanyň atly medresesinde şo taýda ders okyman durýar. Onam şo taýda bir çyndan bir ylymly, bilimli ussatlaryň biri Nury Kazym ibn Bahyr diýen adam sibriçi. O taýda moderes bolup ders berip gezip ýör şo taýda. Ýa Gökledeş diýen medresede. Magtymguly şahyr bilen molla bolup barýarlar. Hulasa bular şo taýda gawy alyşýarlar bir-biri bilen. Ol ussat, bu-da şägirt. Bir ýyl-da geçenden soňram bular şo taýynyň mollalarynyň gylyk-häsiýetinden, zadyndan kän hoş gelmän çykyp gaýtýar. Bir muddat gelýär türkmen iliniň arasyna. Ondan soňram maslahat bilen Afganystana gidýär. Hindustana gidýärler, alty aýda galýarlar. Soňram Kabulyň üstünden Özbegistana gidýärler. Oşa suratynda şo tada ahyrda öwrülip Türküstana gelip, Hoja Ahmet Ýesawy rahmetullahi aleýhiň medresesinde şo tada bolanlarynda soňram maslahat berýärler ki siz niräk gidiň gidiň ine hem Hywada Onuňky Şirgazy diýen medrese bar, şo-da gidiň diýýär. O-da otag baryp ders okyp başlaýar. Bir ýyl geçendir ýa geçen däldir, ökdeligi hakda belli bolup, awwalky ýyl tökenipdir ýa tökemäpdir, mollalaň halypasy bolýar. Başlyk bolýar. Şo mollala biziň araba damylla diýilýär-de. Bir haýyr-doga-da damylla. Allah seni daýymy aýlandyrsin, dawamly aýlandyrsyn diýip aýtdy ol. Halypasy bolýan aýlanýar. Sorag aňryrak baranda, şo dagda Hezreti Pälwan Şirgazy rahmetullahi aleýhiniň medresesinde şu ussat ýok wagtynda ders berip başlady diýýär-de. Ders berip başlady diýýär. Oşa arada-da, ha, ýaňky ol Nury Kazym ibn Bahyr bar, o-da bar, Matum Şahyr rahmetullahi aleýh-de bar, şu dagda şolaň sylagyna, hormatyna türkmenlere jüdägäne bir bölüm açyldy diýýär. Şonça sylagly hormatly bolup, O şo dada üç ýyl dagy galýar. Ahyr üç ýyldan soňram gaýtma bolýar. O goşgusynda gelýär, Mekan eýläp, mekan eýläp üç ýyl iýdim duzuňy diýýär. Gider boldum, hoş gal gözel Şirgazy, ýagşy medresäň ady-da. Mekan eýläp üç ýyl iýdim duzuňy, Gider boldum, hoş gal gözel Şirgazy. Ötürdim gyşyňny, bahar ýazyňny, Gider boldum, hoş gal gözel Şirgazy. Şondan bärik çykyp gaýdypdyr. Şygyrlaryndan okap, öten agşamky aýtşym ýalak bir setiräginden barýas. Onsoň dersime şak geldi ki, Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk diýdi. Indi şu gijäň dersi. Öten agşam men okyp beremok. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk diýýär. Asly ýaman bolsa, çykmaz ýagşylyk diýipdir. Asly ne tartadyr ýüwrük çamanlyk, ýüwrügi çamana Tataýjy bolma diýýär. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk diýýär. Bir adamyň ýüreginde ýagşylyk bolsa, sandygy dogry bolsa. Sandyk näme? Ýürekde. Asyl adamzatda fermanda başlyk ýürek. Ýürek arassa bolsa, göz-de arassa. Ýürek arassa bolsa, gulak-da arassa. El-de arassa, aýak-da arassa. Arada o ýan bu ýan bulaşsa bulaşar, haýsy bir günä, ýöne çalamjak näme etýär? Toba bilen, istigfar bilen yzyny arassalap başlaýar. Asyl näme dogry bolmaly? Sandyk dogry bolmaly. Adamyň ýüregi dogry bolsa hiç wagtda ol adamdan halka ýamanlyk çykmaz ýa. Şonuň niýeti dogry dagy. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk diýipdir. Ýagşy kim bolsaň? Ýagşyny biljek bolsak, Sure-i Haşrda sekizinji aýat, dokuzynjy aýat, onunjy aýat, on birinji aýat Allatagala dört jamaat, yzynda-da bäş jamaat gelýär. Şu bütin şu dünýede adamlary bir taksym edip-de hesaba çekseň bäş jamaat bar diýen ýalak Kuranyň şu hesabyndan. Bir jamata muhajir. Mekgede pygambere hemra bolup, gyýyllyklaň aňry başynlaryny çekip, saýlanyp, Medinä göçüp gaýdýar. Lil-fukara'il muhajirinellezine uhrijû min diýarihim Gülen Mekgeden çykarylypdyrlar, bilýäňmi? Kowulypdyrlar-da ýagny. Allatagala şolary gawurelligini aýtýar. O bir aýatda näme? Dokuzynjy aýatda Allah Taala ensaryleri öwüpdir. Ähli Medine Pygamber Hudaýdan garşy çykýarlar. Oşa suratynda gaty elinden gelen ýagşylyk etýärler. Allah Taala olaryň hakynda näme diýýär? Wellezine tebewweu'd-dara wal-imane min kablihim yuhibbune men hajere ileýhim şijre bir sylagly hormatly Ki ýüreklerinde imany jaýlaşdyran, aňyrdan gelenlerde ýer-ýurt hemme zadyny bölüşip, hatda we ýu'thirune ala enfusihim, özlerine gerek bolupdy, onda-da şol aňyrdan muhajir bolup görüp geçenlere berýän, şeýle bir gowy adamlar. Yzyndan Allah Tagala wellezine ja'u min ba'dihim olar ki olardan soňram geldi diýip, ta kyýamata çenli diýip tefsir etýärler. Olar ki şolardan soňram gelipdirler. Ondan soňram ýene munafyklar bar. Dördünji jemaat, ondan öňde şol mynafyklar kafirler bilen goşulyşýarlar, bäşinji jemaat. Indi şu üç jemaat Allah Tagalaň makbul. Muhajir, bir adamlar hijret etýär diniň ýolunda. O zaman hijret farzmyşdyk, bu günki günde jahatdan üçin hijret gerek, alymdan üçin hijret gerek. Hijret edip bilmeýän din ýoluna gezip berenlere, gidenlere kömekçi bolup, garşy bolup, öz iýenden iýdirip, öz içenden içdirip, arka çykmaklyk. Wellezine ja'u min ba'dihim olar eken şolardan soňram bolup bilsin şular biz. Biz indi Hudaý Tagalaň şu onunjy aýat sure Haşryndaky Allah Tagalaň aýtýan gawsy boljak bolsak, bizde şu Hudaý Tagala şu aýatda bir aýdan zatlary bar, şo bizde bolmaly. Ýogsam biziň-de sandygymyzda gaty gürrüň bar. Biziň-de ýüregimizde dogrulyk ýok ýaly. Wellezine ja'u min ba'dihim olar ýeke şolardan soňram geldiler, ýagny muhajirlerden soňram, ensarylardan soňram, ta kyýamata çenli Allah Tagalanyň söýen jamaty şola, olar ýeke ja'u min ba'dihim şolardan soňram geldiler. Näme ahlaklary bar? Ýekuluna Rabbena gfir lena aýtýarlar ýa Rabbi Alla bizi bagyşla. Ve li ihwaninellezine sebekuna bil iman bizden owal ötenleň geçenlerimiz bar olary-da bagyşla diýerler diýýär. Bizi bagyşla diýmekden näme mana çykýar? Ki mutekepbir de, bolup ýörşünden razy de, paňkarylmaýar. Hudaýdan gorkup gezip ýör. Soňum näme bolarka diýip gaýgy edip gezip ýören adamlar. Rabbena gfir lena ýa Alla bizi bagyşla, başla, we li ihwaninellezine sebekuna bil iman ötenleň geçenlerimiz bar, ýagny iman bilen gidipdirler, olary-da bagyşla diýýärler. Häk pygamberimiziň bir öz aýdan hadysy bar-da, her wagt diýip şu ummatyň ahyry awwal lanat etse diýýär-de, kyýamatyň bir alamaty diýipdir, bilýäňmi? Bula ýok, bula üzre däl diýýär. Ötenleň geçenler ýeke din diýanat, şolaň soň bize gelipdirler, imanly adamlar şolar haýyr doga etýärler. Ondan soňra näme doga etýärler? Ve la tej'al fi kulubina gillan lillezine amanu Ýa Rabbi Allah imanly adamlaň hakynda biziň ýüreklerimizde duşmanlyk goýma diýip doga etýärler. Indi ýüreklerinde hiç bir musulmana ýigrenmek ýok, harlamak ýok, pes tutmak ýok, Bahylçylyk ýok, göripçilik ýok, duşmançylyk ýok, haset ýok, ýok ýaly ýüreklerinde. Ve la tej'al fi kulubina gillan ýa Rabbi Allah biziň ýüreklerimizde başdaki imanly adamlaryň hakynda duşmanlyk goýma. Ýagny hiç bir adama ýamanlygy ýok şolaryň. Indi haýsy bir adam bolsa şu Kuranyň aýtýan ahlagy öz ýüregiňde başdaki musulman doganyň haýsy bir teýfden bolsun fark etmeýär. Şolaryň hakynda ýüreginde ýamanlyk bar bolsa, bahylçylyk bar bolsa, göripçilik bar bolsa, oň ösenine bahyl bolýan bolsaň, oň öňe gidenine jyda bilmeýän bolsaň, ýene bir zat edenine bolubilmeýän bolsaň, dördünji jemaat Alla taala munafyklar diýipdir-de. Ýagny muhlys däldigiňe şek etmeli däl. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk. Haýsy bir musulman başga musulmana ýamanlyk etse, ýüreginde ýagşylyk ýok. Ýüreginde dogrulyk ýok. Şu Hudaý Tagalaň aýdan sypaty bar-da, ahlagy bilýäňmi? Biziň ýüreklerimizde kine küdügürek goýma diýip ötenleriň içinde hakynda. Emma sen şu günki gün nagadar şi beýdireklik türkmen musulmançylykda görünýär. Allah Tagala soňumyzy haýyr etsin. Wagtymyz tökendi. Inşallah bulary Kurandan hadysdan başardyma görä ýene-de açyklap bererin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.